Atasyny owalarda hor eýläp, giň şäherden köşk sallara nadanmyz. 50 gram içge başymyza aýlap, halalyna el galdyran nadanmyz. Yerlerge ýaz ýuwan ýeli ýaz görüp, el serýärys, hak berenin az görüp, pukaranyň aşlygyny ýaz garyp, doklar düşün mal çallara nadanmyz. Hak saýlanyň töhmet atyp, al salyp, biljek ýokdur hakdan maşga agdaryp, öwe ýyllaň azgynlygyna allanyp, ata ýurda şek ýagdyran nadanmyz. Ganyňda çögüp dur, ketjal, kejirlik, şoň üçin terk etmez seni ejirlik. Duýdy sözü serhetlerden geçirdip, beýnimizi hut şogduran nadanmyz. Agzy aşa ýetip, dolsa qadagy, şol wenne salarlar derhal badagy. Yorgola berenne kişi qadamy, ýollaryny çuň köwdiren nadanmyz. Synla bu alemi belende çykyp, dağ bolmasa derya bilmeýär akyp, bagşatynyň jüsüne pullukyp, şah ýerine aj öldüren nadanmyz. Ownama, namartlyk ýatdyr aslyňa, hak dinç asman merdi, hem gum assyňa, çykabilmez şiir yürekler kassyňa, päl bet bolsa, kök solluran adammyz.